Salam dostlar, Bosmos kanalyna hoş geldiňiz. Bu wideoda Türkmenistanda iň çalt işleýän VPN-leriň biri Intra VPN hakda bolup geçjek bu wideo. Wideo başlamazdan öň kanalymyza agza bolup laýk basyp kommentariýa ýazmagy ýatdan çykarmaň dostlar. Wideony soňuna çenli görmegiňizi maslahat berýärin. Wideonyň soňunda intro kody goýýan. Kody siz hem peýdalanyp ýutubdan ýutuba girip bilýäňiz dostlar. Geliň onda wideo geçeliň dostlar. Ilki bilen intrany açýas. Ine, görşüňiz ýaly intro buttonymyz işläp dur. Wideoň soňunda kody görüp bilýäňiz. Indi bolsa ýutuba girýän, hany açýamyka ýa-da ýokmy? Oňatja işläp dur kod. Ine, ine dostlar açdy. Şu taýdan kanalymyzy gözletýäs. Boz muz. Bosmuz. Gözleýär kanalymyzy dostlar. Kanalymyza agza bolup laýk basyň. Ine dostlar oňatja işläp dur. Ine dostlar, 2000-e ýetmegiňize az galdy dostlar, kanalymyza agza boluň, bizi goldaň dostlar. 2000 edeliň, 2000 agza bolalyň dostlar. Tiz-tizden işleýän kodlary siziň bilen paýlaşyp duraryn dostlar. Ine görşüňiz ýaly açyp dur. Skibidi Toilet wideolarynyň hem gelmegi üçin aşakda kommentariýa ýazyp bilýäňiz dostlar. Dostlar görşüňiz ýaly oňatja işläp dur. Siz hem biziň kanalymyza agza bolup täze Türkmenistanda işleýän işleýän intro koddan siziň hem habardar bolmagyňyz üçin kanalymyza agza boluň. Dostlar indiki wideolarda görüşýänçä.